Yarma pişirip ene şular omoçasını, omoça diýsem näme deyip durmaň, topunu öyle sığırın iýen malyňyzyň oýunynkyn bilemok, ýöne ene sığırın topunu ene şular deýis çanagy. Aýnadyk goýup beres, ýer ýüzüň köpden açnaýas. Susal bilen, ve kok gaýnatsaň, köpden sonra da çok sağlam. Öz yağı bolýar. Näçe ýağly bolýar, topuklysan ýağly bolýar. Ýağly bolsa da ýarma su goýup bolmaz ýaly, ýarma su üçin bolýar. Şeýle tüýdülen ýağı goýup bol bişdi. Şunu ketip kesip içine goýup bolýar. Buýada soňany şular taşlamaýan, nahara taşlaýan. Nahara tüýdülen Бишвотир, ağzını ayır yani şeyden. Ağzını kaynattım. Pişirenleri kartoşkamla sert. Saladımı blenderdan uğrattım diyelim. Şimdi tomat ökünde 2 çemçe tatar. Onu bıraktım. Buradan tayin. Вдохновляешь так, что все песни про тебя. Ты муза, все любит, тобой пропитана душа. И звезды в небесах горят так ярко для тебя. Посмотри мне в глаза, нежно мне улыбнись. Дай мне руку свою и покрепче держись, нас окутает снова.